Sana da ma merdan mana ak pata bermeýänler diýýärler. Dogrusu men ýadadım oşu gep gurrunlardan. Arslan, şu aradaky eden gepleşigimiz bara. Şonu bir kommentariýada bir aýal maşgala, bul Arslana diýen ok merdanda mana. Men özjigimma şol Arslana göwnüm ýetýär şoňa ak pata berýän diýip gurulapdyr diýip şeýle kommentariýa geldi. Şu kommentariýa şu aýal maşgala näme jogap berýän? Men soragyň şeýle jogap beresim gelýär. Men odal halk köpçüligine çykmakam, şolaň birem ýokdy. Şu gurrunlarym ýokdy. Öne çykdym bolin ýaman batyr köpelli, gep gurrun köpelli. Entegim giýstelýän odatlary. Ana sahna, ana da mikrofon. Arslan, sunuwadyň üçin, damana ýol üçin, halipaň üçin sen nämeler etdiň? Munyň agaw soragam. Damana ýoluna, halipama, sunugatyma, hormatym oly. Arasynda näme ýaltalygam basýa. Ýöne Hudaýa şükür şu güllem hasam täzelikleri çek bolup ylgaýas, işleýäs. Şu gow täzelikleriň içinden häzir bir jokuplaryn ýerine ýetirip bereýin. Muştoklamyzam näme halkymyzam kommentariýa belletirler, öz pikirlerini aýtsylar. 5 günlük yalançy gelimli dünya, 5 günlük yalançy gelimli dünya. Bir gün ökmen aran açarsın menden, ahir biderek ölümlü dünya. Ojar o dökümin öçersin menden, ahir biderek ölümlü dünya. Ojar o dökümin öçersin menden.